Salam Atavatan TV YouTube kanalının hormatly tamaşaçylary. Atavatan habarlar gepleşigimizde sizin ählejäňizi hoş gördük. Hormatly tamaşaçylarymyz, şu 23 iyunda Türkmenistan aviakompaniyasy Turkmenavat Minsk Turkmenavat uğru boýunça ýürit uçar gatnawyny amala aşyrýar. Mehriban ýaşlar, habara geçmeden ozal size bir wady ýatladyk geçmek isleýär. Eger de araňyzda daşar ýurtda bilim almak isleýänleriňiz bar bolsa, resminamalaryň terjimesi üçin makul hyzmat terjime merkezine ýutup biljekdiňizi ýatladyk geçýär. Şeýle hem tamaşaçylarymyzdan Türkiýede bilim almak isleýänler bar bolsa, onda siz İstanbul şäherine ýerleşen Atavatan Danışmanlyk şereketiniň hyzmatyndan peýdalanyp bilerler. Hormatly tamaşaçylarymyz, geliňinde bolsa esasy habarymyzy dowam edelim. Aviakompaniýanyň habar bermegine görä uçar Türkmenistan wagty bilen şu ýerden sagat 8:00 Turkmenavat halkara howa menzilinden Minsk şäherine tarap uçdy. Minsk şäherinden uçar iwini yerli wagt bilen 18:00 uçar we 22:15-de Turkmenawatda gonar. Bu uçar gatnawyndan Türkmenistanyň raýatlarynyň peýdalanmagyna garaşylýar. Şeýle hem Türkmenistan aviakompaniyasy ertir, ýagny 24 iyunda Aşgabat Moskwa uğru boýunça ýürit uçar gatnawyny amala aşyrar. Mehriban tamaşaçylarymyz, Türkmenistan aviakompaniyasy halkara uçar gatnawlaryny ýigdirli ýagdaýda ýola goýmak üçin tagalla edýär. Owal hem habar berişimiz ýaly dünýädäki ýagdaýlar nazarda alınıp, Türkmenistan aviakompaniyasy adaty halkara uçar gatnawlaryny Dubay we Kazan uğru boýunça ýerine ýetirýär. Häzirki wagtda Dubay we Kazan uğru boýunça hepdede bir gezek gatnawlar amala aşyrylýar. Ýakyn wagtda başga uğurlar boýunça da adaty halkara gatnawlaryň ýola goýulmagyna garaşylýar. Bular barada size goşmaça habarlar ýetirer. Şonuň üçin hem siz Atavatan TV YouTube kanalymyzy iýerlemagy dowam edin. Türkiýe uğurly gatnawlar barada aýdylan bolsa, Türk Hava Ýolları aviakompaniyasy entek Türkmenistandan Türkiýe uğru boýunça ýürit uçar gatnawyny ýerine ýetirip gelýär. Owal hem habar berişimiz ýaly bu uğurdaky meýilleşdirilen gatnawlaryň biri 24 iyunda ýerine ýetiriler. Mehriban muştaklarymyz, eger-de siz özüňize gerekli peýdali maglumatlar almak isleseňiz, Atavatan Türkmenistan halkara jurnalynyň atavatanturkmenistan.com saýtyndan tapyp bilersiňiz. Şeýle hem Atavatan TV YouTube kanalymyza agza bolmagy unutmaň. Gepleşiklerimiziň indiki sanyna görüşýänçe hoş, sag bolun.